Türkmenistan COVID-19 keseliniň ýurtdaky ýagdaýyny öwrenmek üçin barjak halkara bilermenlerini garaşýan wagtynda ýokunç keseller hastahanalaryny nätaglardan boşatmagyny dowam etdirýär. Üstesine häkimetler 9-njy maýda ýeňiş bayramyny harby parat bilen bellemäge we Iran bilen terkedinde sanitariýa epidemiologiýa gözegçiligini ýoly goýmaga taýýarlanýarlar. Kararsyz media serişdeleriniň maglumatlaryna görä Aşgabatyň ýokunç keseller hastahanasynda saklanýan nätaglar öýlerine goýberilipdir. Mundan öň Türkmenabadyň ýokunç keseller hastahanasyndaky karantin birden boşap kalypdy. Çoğunudaky ýokunç keseleriň öňüni alyş merkezinde daşary ýurtlaryň gelmeginiň öň ýany ýerleriň 80%-ni boşatdylar. Dürli keseller nätaglary öýlerine uğratdylar diýip Gararsa Türkmen News neşri habar berýär. Neşriň maglumatyna görä hastalara daşary ýurtly delegasiýanyň gelýänligini aýdyp, olar gidýänçe öýlerinde galmagy we soň dolanmagy maslahat beripdirler. Şoňa meňzeş ýagdaý paýtagtyň beýleki keselhanalarynyň ýokunç keseller bölümlerinde hem bolupdyr. 27 aprelde Azatlygyň Türkmenistandaky çeşmeleri Türkmenabadyň ýokunç keseller hastahanasynda COVID-19 keseli bilen baglylykda özgünlükde saklanan ýüzlerçe adamlyk karantin zonasynyň birden boşap galanlygyny habar berdi. Synçylaryň bellemegine görä şeýdip ýurtda COVID keseliniň ýokdugyny aýdan Türkmenistan halkara bilermenleriniň saparyna taýýarlanýar. Sebäbi ýurtda koronawirusa garşy çäreler bütün dünýä Saglyk Guramasynyň talaplaryna we rekomendasiýalaryna gabat gelmeýär. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatyna görä Türkmen häkimetleri koronawirus bilen kesellänleri bütün dünýä Saglyk Guramasynyň missiýasyndan çetki regionlaryň keselhanalarynda gizlemäge we şeýdip Türkmenistandaky ýagdaýy bolşundan gowy görkezmäge synanýarlar. Bütün dünýä Saglyk Guramasynyň missiýasy ýakyn wagtda Türkmenistany we Täjikistany koronawirus bilen bagly hakyky ýagdaýy öwrenmek üçin saparlaryny planlaşdyrýar. Saparlaryň öňü sirasynda Täjikistan COVID bilen kesellänleriň bardygyny birden boyun aldy we 15 adamyň hasaby alınandygyny aýtdy. Şeýlelikde Türkmenistan öz territoriýasynda keselin ýokdugyny aýdan ýeketäk Merkezi Aziýa ýurdy bolmagyna galýar. Türkmenistan halkara bilermenleriniň saparyna bütün dünýä Saglyk Guramasynyň we Birleşen Milletler Guramasynyň beýleki edaralary bilen gepleşik geçirmek we karantinleri ýok etmek bilen çemeleşdi. Ýatlatsak 22 aprelde Türkmenistanyň Saglyk ministri ýurtda 151 adamyň karantinda saklanýandygyny aýdypdy. Şol gün ýurdyň daşary işler ministri Reşet Meredow ýurtda COVID-19 bilen kesellänleriň hasaby alınmandygyny aýtdy. Türkmenistan bütün dünýä Saglyk Guramasynyň adamlaryň distansiýa saklamagynyň zerurlygyny ynykdamagyna garamazdan toý tomoşalary guramalaşdyrmagyny dowam etdirýär. 9-njy maýda ýurtda 2-nji jahan uruşynda gazanlan ýeňişiň 75-nji ýyllygyna başlanyp harby parat geçiriler we uruş veteranlaryny, uruşa gatnaşanlaryň maşgalalaryny we tylda zähmet çekenleri tyýlaglamak boýunça dabaralary, duşuklary geçirer. Bellemeli ýeri bütün dünýä Saglyk Guramasy gartaşan adamlaryň COVID keseliniň howpa astyna düşýän esasy topory emele ýetirýänligini belleýär. Türkmenistanyň resmiýetleri we habar beriş serişdeleri ýylada COVID barada ýeterlik maglumat bermeýärler. Kesel agdan lukmanlary, raýatlary ýerlerler. Mektep okuwçylaryna saglyk problemalary barada geplemegi gadagan edýärler. COVID-19-yň simptomlaryny meňzeş alamatlary bilen keselhana ýüz tutýan raýatlary hasaba almaýarlar. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar ýylada hakyky ýagdaý barada maglumat bermegin hökümetleriň borjudygyny ýatladýar. Türkmenistanyň ýolbaşçylary bolsa halkara jemgyýetçiliginiň COVID-19 keseline garşy görüşini doly goldaýandygyny bellemek bilen oňýar. Häzirki wagtda Türkmen häkimetleri Iran bilen terkedinde transportyň hem ýükleriň howpsuz geçmegi üçin sanitariýa epidemiologiýa gözegçiligini ýola goýmak meselesine seredýär. Daşary işler ministrliginiň resmi maglumatyna görä bu mesele 30 aprelde Türkmenistanyň we Iranyň daşary işler ministrleriniň telefon söhbetdeşliginde maslahat edilipdir. Şeýle-de resmi maglumatda şol gün daşary işler ministri Reşet Meredowyň we Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretarinyň orunbasary David Hale'ň arasynda telefon gürrüňdeşligi bolandygy aýdylýar. Taraplar koronavirus pandemiýasyny hem agzap geçipdir.